Ähliňize salam dostlar. Gyzykly Tm kanalyna hoş geldiňiz. Ilki bilen wideomyza başlamakka kanalyma agza bolmagy we jaňjagazy basmagy unutmaň. Jaňjagazy basmagyň sebäbi meniň her bir goýan täze wideomdan habardar bolup durarsyňyz. Onda ine wideo geçeli. Bu günki wideomda size internetde nädip pul gazanmagy görkezjek. Bu meniň ilkinji goýajan wideom. Ondan öň internetde pul gazanmak hakda goýamok. Onda temamyza geçeli. Ilki bilen Google-a girip, şu gözleg ýerine Advego diýip ýazýaňyz. We Enter düwmesini basýas. Biraz garaşýas. Gördüm birinji çykan saýt bar advego.com basýaňyz. Bu pen zat gerek aman öçük durun dostlar bu pen. Indi gördüm siz registrasiýadan geçýäňiz. Registrasiýa düwmesine basýaňyz. Ine, şöyle Facebook, Google, Odnoklassnik, Twitter, Kontakt haýsyndan bagly girip bilýäňiz, parolňyz ýat ýok. Men registrasiýa boldum, şoň üçin uhod düwmesine basjak. Uhod. Google. Indi men registrasiýadan geçdim mana. Burada indi şöyle siz özüňize zat saýlapýaňyz. Meselem tip работы mana tapdym. Şöyle любой durup tip работа basýaňyz. Mundan gözleýäňiz. Siz haýsy size aňsat. Meselem bize kommentariýa diýe like basmak, podpisаться etmek aňsat diýeli. Meselem ustanowka. Basýaňyz, mundan soň şöyle iskat düwmesine basýaňyz. Häzir zatlar zakaz çykyp başlar. Ine. Besplatny diýip promokod. Şunuň işini ýerine ýetirýäňiz. Polny teksti, mana şu ýerde polny teksti basýaňyz. Hemme zady içindedir. Ondan soň soň şu edeniňizde 25 dollar berýär. Siz onuň eden işiňizi şol saýdyň içine skrinşot edip ugratmaly bolýaňyz. Ondan soň ol skrinşot ugradandan soň ol size puluny ugradýar. Ine şeýle Canva-da mana postaýt 5 priloženiýe Google Play-e 5 sany zýozda goý diýýär. Mana şeýle şertleri bar. Näme? Sebäp skrinşot ocenki diýýär. Şunda skrinşot soň özüne ugradýaňyz, soň size ugradýar. Mana registrasiýa na World of Tanks. Ondan soň siz puly nädip almaly? Пополнить счет. Пополнить счет basýaňyz. Ine, siz şurada Yandex Disk mi, WebMoney mi, kartmy, MTS näme ulanýan bolsaňyz basyp, meselem WebMoney пополнить. Soň şurada häzir registra ine. Siziň WebMoney-iňiziň zady, nomeri, şurada registrasiýa geçýäňiz. Ondan soň boldy, meňki awtomat registrasiýadan geçdi häzir. Men çykyberjek dostlar indi. Çünki videomuz şundan ibarat. Eger video göwnüňize ýaramasa like basyň. Videolarymy dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz men sizden hoşal bolardym. Onda näme indiki videoda görüşýänçä hoş sag boluň.